Haklı Dünya Yalkımlı salam. Bugün bizim gurrundaşlığımızı Yaşıl Hanamov geldi. Yaşıl hoş geldiniz. Sağ ol. Minnettar çağıranınız için. Size de sağ olsun. Şeyde pemişe devam edip duralı. Gepleşiklerimizi, zatlamızı. Ve dinleyenlere selamun aleykümler. Akşamınız hayırlı olsun. Yaşılı, mene sırası günü sorulara geçecek. Siz bilen. Olur. Ova. Ene bize bir topar zatları gepleşiptik. Önkü gepleşiklerimizde ne olsa men sizden Raşit Miredov barıdı soracak. Siz bana şu zatları ildeşlerimize, yurdumuza açıklap aydıp berin. Raşit Miredov barıdı nämeler bilýäňiz, nähil tanýaňyz onu, näme adam be? Ova. Baş üstüne. Bolya. Raşit Miredov arada men Türkmenistan'na işlep ýörkämem istedim. Gönü özü bilen tanışdylar. Nem isteýänimiň sebäbi käbir Türkçe adamlary bilen men tanışdym. Şolaň üstünden istedim Raşit Miredov barada. Yönü yakın tanıştık yankı Türkiye'de. Nahili Türkiye'de men hazır gördüm göreyim. Türkiye'de ilçe olup işlep veren dövrümde şu dövrlerde Türkiye'nin meclisin başlığı her yıl Türk dünyasının meclis başlıklarını çağırıp bir yığınak geçiriyordu. Sonra bizim meclisimizin başlığı şu dövrde yaşlı yatan yeri yatı olsun Sehet Nefes'ti. Sonra gelenine yankı Türkiye'nin meclisinin yığınına gelenine yanı bilen Raşit Miredov'um gelipti. Yaşlı adam şu kaptanlaki adamlar bilenim tanış olmalı oldum. Tanıştım. Men ilçe hükümünde onları karşı aldım. Bile doğuştuk. Ondan etne peşneme. Yaşlı adam akşam ara atele akşam naharından son gelenine bana verinim bir çay nomuruma getirer yaletip ayt ondan arkayın dinsin al ver deyip şeydip nomuruna zakat etiyordum çay getirdiler ondan bolya erteriyene duruşlar akşamı hayırlı olsun deyip şeydip boşlaşıp onunla gitiyordum. Şondan ondan Raşit bilen duruşuyordum. Onunla duruşamızı onu başkaça bolyadı duruşuklar. Çay içmen neva eylekayı hayatlardan selleyip teklif etiyadi. Ay onun neme? Türkiye'nin raketi var, arağı var, visketi var. Şu zatlar bilen bu meşgul olyadi. Onun özüm yönüm önüden sapıp piyansa o edip içiyadi lülamar ol. Ay neme? Bile oğlum olyadi. Yöne sonlarım Türkmenistan'a yem gelemde tanışırlık Türkiye'de son gelemde de doğuşuyorduk. Sonra da edil şonyalı akşamlar şeydik geçiyorduk. Yani ben ayçak olyanım ol dünemenle doğuşta değil ama şonyalı var yankı şeyini kovuyordu deyip onun yollaşırını istedim ben. On geçen yıl yazgıda düşen olsa Maya ayınlamıdı yankı bir aylık potka verdiler Raşit Miredov. Onun sebebi esası can sağlığına seyretmek için. Hem şimdi sen ministerleri arasın ilk prezident ot veren o. Çünkü şu Ağustos ayı ödüğünde sonra hemen ministerleri de Denzelman'a mümkünçülükte veriyordu. Yani bir yerde nohuttan taşır deniyalı Raşit Miredov verdi. O da sağlığıyla bağlı. Sağlığın esasen men fikrim boyunca yankı önkü dövrler bile mok. Çizini devam edeceğim diyeceğim. Yok mu diye yalan söyleyecekler. Yani şu dövrdeki ağır içkiler ondan çok miktarda şunun neticesi mi diyecek oluyor. Yani şimdi tevr yollaşları önkşonuyla Türkiye'den şolar yarım Batı kendisinden kaviri, çiroz olup aradan çıkanlarından bilen
Yani adını ayda oturacak gel yatan yeri yatı olsun onun özleri özelüğülen yani şu derece gelirler. Şunun için her kim öz kualini oraya diyen yani. Yani ben diyecek olanım şu devirlerdeki çen devrinde maşarası ölenim var ulu problemler çıkıyor deyip istedim. Yani ne her sakla ölenini bilmem. Yani umumi Raşit Meredith'in özü mekir adam. Mekirliğinin sebebini açacak oluyor. Ne için deseniz son meclisten son başka nemelerden minister edip belirlenenlerine Dışişleri İşler Ministerliğine. Şonu ediliyene men bilen aragatnaşığı 180 grad süürleydi. Edilmeni tanımayan yali kavat gelenine de bir soğuk nimede salamlaşıp yüzünü soğuk tutup men milyen on kevevni. Ol minister edip belirleyecek olanla niyazıf bu edip onu informasyon veriyor. Hayti yersiler bilen nahili özün al parmalı. Niyazıfın men o voryanni bilyazın hem Ahmet. Nem için nisen öngüm men kan aydıptım sevevni. Nem için men o voryanni ilşedip ivereningem sevevi esası yankı Türkçe iveren yalı sevka diyen yalı şeydi ortaya da gelecek olamda da dine şonru sözü bilen gelmeli. Yani ortaya da Türkmenistan'a ruhsat veren oldu gelmene. Dine şu öyle yığınağa çağıranı hem ilçeleri dine şonuna barıbilyadım ben Türkmenistan. Onun başka bir nime kovuriyanın sebebini açsak olayan. Yankı Karaştırlık bayram bulunlu hem ilçeleri çağırıyorlar. Şonu da hem ilçeleri diyen orden medal kovuşuyordu. Dine bana veren o. Niyadır. Hem şimdi şu kovuriyanın sebebi. Onun neticesinde nimeti borcala oturacak kaladır. Geçen de geçen geçtiği olsun. Yöne şu minister olup belirlenene Yankı Raşid'in ülkenliği açacak oluyor. Onun şeyde ol gatı bir mekirlerinin bir neticesi Yankı üç prezident bilen minister olup işletiyor. Bir topar ministerler, vice premierler bir vaat ütüdü. Bir gideyim del ne çıkacak? Dini şu Raşid Meredif özünü Niyazıf doğrunun saklap veren adam. Niyazıf doğruna da minister oldu. Kur'an Ulin doğruna da inni oğlunun prezident doğruna da Serdar'ın doğruna da yani ha berdi Muhammed Fler doğruna suga duvuk pasport diyen yali şu ikisinin hem goğunu tapya ikisini de yaranı bilye şeydi ha özünü saklayabilen adam. Ol birinciden yankı men aytışım yani mekirlik. İkinciden hem yankı fırsatçı, приспособленец, orçalava aydamız. Şolar real adamlar dine özünü şeydi prezidentler üstüde de olur şu öz vazifesini saklayabilen adamlar. Ne İslam'ın ayçak olayanı. Reşit Meredith var. Dine yankı şu приспособленцler, mekirler şeydi öz vazifesini saklayabilen. Yarancanlık. Yaşlı, siz şu zatları ayttınız, çınlanam kaçandan meri, Reşit Meredov şu nemede hükümette kaçandan meri otir. Hemmesinden ayrıldılar coğrafyalı, doğru değil mi? O Как носочки меняли diyen yalı, doğru mu? Ama bu çınlanam otir kaçandan meri. Bunun sebebi ne mi ka? Şu aydan sebepleriniz doğru, yani indi ondan hem çuңur sebepler näme bolar ka? Ine bizim pikirimizçe Jadan Hramov birinçiden bar berdi, doğru mu? Indi Jadan gitti şu wat, yani Hramov halim aldı. Şolarım Putin bilen gatnaşıkları bar deyip eşittik bizken. Ve Raşid Meredov'un şeyle bir nemeleri, как говорится, neme tarapları bar deyip eşittik geçtik. Näme diýip bilersiňiz şu zatlar barada? o zatlar vardı çemen men doğrusun doğru açacak gelen sözleyebilecek gel. Nahil aragatmışlarını bardığını yöne umumi yankı men öz aydanım mikirlik hem yankı fırsatçı diyenimin sebebi приспособленец
ol dine özü değil, öz vekillerini yankı aparadına sokup şu yerde onun şolong üstülenem umumi prezidentin yankı настроениесini Alparyan ayratin şu prezidentski aparadın içinde Alparyan işlerini şolong öz vekillerinin üstülen öz e, yankı vekiller diyen sebebi şu bilen yollaşın настроениesi boyunca hareket etsin barmalı vaktine barmasız vaktine barman ya olmasa şon keyfi kök vakti şonu vaktine barak ettiğim şu keyfin hal kaldırır yani harekete geçti ya olmasa şu doğurdu kaharcan keyfi yok şu doğurdu in olmanı görmeyen yavaş sesini çıkarman yani şeyde ne örneği alıp barsa şolar yalazama fırsatçı diyorlar. Şol men esası men fikrim boyunca. Onu alıp barayan şu. Yönü arkasında var mı yok mu doğru. Aram aram Lavrov ile gepleşiyor, duşuyor. Ol ministerin borcu olin yönü nahili yakın aragatnaşıkta nahili şu kolluğu var olun orsiye tarafından onu men doğrusunu semen yalan sözleyebilecekler. Sağ olun yaşlı. Bizim rubrikamızın birinci gepleşigi belkim gelecekte yine de ildeşlerimizde sorular zat olsa onu da devam ederiz. Şu nemeden, mozuklardan, zatlardan kıyın görmeseniz. Yöne Yok yok kıyın örme. Boldu yaşlı sağ olun. Yöne ene şu yerde men neme edecektim. Raşit Miryadov'un ene atasını, maşgalasını, zatını biliyorsunuz mu? Kimler, nemeler? Nem için şeyle sekretni gizliyin adam bey. On kakasını tanıyadım ben. Dedim salam da vardı kakası bilen. Raşit Miret'in özünden ön tanıdım ben kakasını. Kakası bir Türkmenistan'la avraylı adamdı. Ol yankı Alparyan Alparyan nemelerine işlerine katı avraylı bir işini bilen halkın yağdığını bilen şonyalı adam. Yöne şonyalı adamın nehir şonyalı oğlu olup şu gen görmekli zat. Bilen mok, ecesini tanımoktum. Ecesini çekip mi ya başka ne meselesi var mı? Hazırki maşgalası barada işlet aytıp bilecekler misiniz? Çağaları, zatları barada. Yok Внебрачны çağaları barada. Olaram bar deydiler. Kırgızistan'da biri yaşap görüşüvat. Şolarım. o zatların içimin ben doğrusunu ayzayın bilem o. Ne için neysen ne mi? Men yağdayımda Türkmenistan'la ara atnaşık katı kıyın. Doğun kardeşlerimle men ara atnaşık hatta bilem o. Şunun için kâvir umumi yağday varada avarlaşan adamlar var. Yani o da gizli ya üçüncü devletin üstünlüğü ülen şunun için Eddil Raşit Miredov varada nehil yağdaylar var. Zat deyip men doğrusunu aytsam bir intersagatsiyadık görmedim. Benim soramadım onu diyen yani. Şunun için plan da bilecekler. Bize yam nemedik başladık. Ol adam arada da başkalar barada bize yam maglumatları yığnap başladık. Üç çağası var. O hemesen maşallah deyip eşittik. Teginde getirilen çağası Kırgızistan'ı işlep yor. Yadınızda olsa şeyle de maglumat çıkıptı. Bir vaxtlar kazinosu var deyip. Ve de türlü yerlerde onun nemelerim var. Offshore zatları var. Şeyle zatlarım kaynaştık. Indi onam selcerip zat edip yığnap neme de otirs bizem nesibeten hemmesem çıkar. Yani şeyle aytayın biz indi ikinci fazamıza geçtik özümüzün, öz işlerimizin. Indi hemmesi barada biz bir topar maglumat yığnap başladık ve de aktivistlerimizin yurdun içinde köpelip başladı yaşlı. Daşınla da kən yana yurdun içinde de başladı. İyi verip zat edip maglumatları zatları. Şeyle. Orsiyetdeki aktivistlerimizin biri size bir soru verecek dedi. Şu Raşit Miryadov barada. Raşit Miryadov ve Pixpakulu diye adını Pixpakulu diyorlar bular. Onların ikisi kabinet ministrde işleptirler. Bile Türkmenistan'da dediler. Kim kim? Başla.
Raşit Miredov bilen Berdimuhamedov. Ha. Hawa. Ve şeyle yazıyorlar. Belkim Niyazov'un ayrımağında onun hem eli bar şeyle näme pikir ediýäňiz diýip şeyle sorapdyrlar sizden. Hı hı. Eli barmy diýip. Hawa. Öyle bolmagy mümkün. Näme üçin diýseňiz, Niyazov işleýän döwrüne şo döwürde ministrler ondan ýanky Berdimuhamedowyň özüm vice-premier bolup ýörkädi, ministr bolup ýörkädi. Nähili Niyazov olary tiretýänni, nähili täsir etýänni, nähili hereket etýänni olar bu bilýär. İşe gidenne işten gaýdyp gelermikäm ýa hapise düşermikäm diýip şo pikir bilen gatny ýazdylar olar. Näme üçin diýseňiz, gorkulary gözünde diýil. Olaň hemmesem gorkýady. Näme üçin diýseňiz, bir gedek däl. Berdimuhamedowyň özüm na we muň üstüne Niyazov düşdi, şuň erte aýrarow diýip şolar ýaly gurrunlarym çykýardy. Raşit Miredov barada, eýleki ornwasarlar ýa ministrler barada da. Şoň üçin olaň hemmesi şo yatanna turanna şu nädip Niyazowy ýok edip aýryp gorka diýip pikirni hemmesine bardygy ol açaçan aýdyp bolar. Näme üçin diýseňiz, olaň hemmesi ýanky şümýäli gorkulary gözünde diýil. Şoň üçin olar ýaly pursat bolanna ýok, man Berdimuhamedowyň tarapynda bolaýmaly, Raşit Miredov. Şoňa goşmaça zat ýazypdyrlar. Men eşitdim diýdiler. Raşit Miredov bilen mışmış zatlar, ýöne onda da indi mışmışlar hem çyn bolup biler. Raşit Miredov Gurbanguly Berdimuhamedowy kabinet ministri getiripdir. Şonuň arkasy bilen Muhamedov gelipdir. Doğru, adamlar näme bir mışmış etse şonu hakykatmy dälmi diýip bilmeliler. Ýöne Raşit Miredov getiren ony. Onu getiren ýadyňyzda düşen bolsa Pirmulit, Taňryguly, Pirmuliýew. Şol on öz döwrüne ýanky bir ünni eldil okuwçysy diýsek dogry däl, ýani şo Pirmuliň eline ýanky işlen Berdimuhamedow şo döwrüne şo işläp, şonu prodwigat eden ýanky Pirmuliň. On Pirmuliň özü şonu aýtýardy. Şu mahalam torasaňyz hakykatdan şey diýer ol. Men onu getirdim, ýöne şon ýaly adam bolup çykdy diýip, soň ökünýärdi şonu getiren. Pirmulynyň kimdigini hem aýtsaňyz ýaşuly. Pirmuly şo birinciden şo birinci Soýuz Daramaka parlament Türkmenistanyň meclisine deputat bolanyň aktivistleň biri şol. Ondan ol minister energetika boldy. Şo döwürlerde de şo Halmurat Söyünow dagy deputat bolanlar şo döwürlerde ha Pirmuly şolar ýaly aktivistleň biridir. Türkmenistanda şonda da şolar ýaly aktivistleň kliçkalary bardy. Biri Sapçak, biri Popov. Ne şolar ýaly aktivistleň biri Pirmuly. Ondan ol açaçan aýdyp bilýärdi, köp zady. Şoň üçin Niyazov ony ýigrenýärdi. Görevlerden aýyrdy, işten aýyrdy, ondan bir topar horlup çekdi. Ýöne bir şans boldy da ýurtdaşyna çykybildi. Şu mahalam Şwetsiyada ýaşaýan ýaşuly adam, ýaşy nepetli 90'a ýakynlaşdy diýsem ýalňyş däl. Şoň üçin indi häzir sen aktif däl, ýoksa gaty aktif adam diýil. Şol rejime garşy, Niyazow'a garşy ken hereket etdi. Hatta kynançly zat we häzir kakraski imенно şu adamlaryň hemmesem çykmalda şu goraşda bolmalyşlaryň hemmesem çynymy aýtsam. Owo. Sebebi bizem goraşadar ýöne bir topar zaty ne siziň özüňiz bilýäňiz-de, şo wagtlar siz işlerini bilýäňiz. Şo tarapdan informasiony maglumat nemesinde goraşynda kakraski siz bilimli. Meniň pikirimçe. Doğru aýtýar. Ýaşuly soňky sora, ondan soňam başga soraglary innike goýarys, innike nemämize, gepleşigimize.
Men bir näçe adamlar bilen işleşdim, bir näçe nemeleri bilýän, nähili işleýän zat edýänni. Näme üçin Raşid Miredov türkmen dilini ulanmıyor? Türkmenistanda ýaşy. Türkmenistanyň raýaty. Bizim hemmämizem türkmen bilýäs. Men daşy ors mekdepde okan bolsam, men şu wagt boykot edip diňe türkmençe edýän hemme zady görseňiz özüňiz. Prinsipial ýöne begenýän näme üçin diýse biz özümizem türkmen dilimizi bilmeli, öz dilimizi. Iň birinji zat öz dilimiz. Şondan başlaýar. İlçihanalar bilen işleşeni diňe ors dilinde. Näme üçin? Reşit Meredov'un Polonya'nı orsil diyecek ulan. Hawa, ors dili ýöne şu ýerde meniň aýtjak zatym Rapsiyani diýen sözü prosta tak çykyrylmýar. Ýaşuly. Orslaryň guly. Ve prinsipialna şu ýerde hazır Türkmenistana eýam rus dilini izine getirip başladylar, görseňiz. Geçen ýyldan zatdan bäri. Dogrudymy? Şu propaganda işleri iminne ors dilin nemesi propagandalary hazır hemme ýurtlarda, Amerikada wapşe görer ýalda. Men paşsi her gün diýen ýaly protestlarda, daşy şu kongressada barıp başladym. Men şeýleneme, men diňe öz ýurtymda däldi, Amerikada da şeýdip ýön. Потому что orslara karşı uruşsan polностью uruşmaly. Diňe bir ýurtda däl, diňe bir ýerde däl, imne şeýlenem etmeli. Bärde bolsa öz ýurtymyzda daşary ýurtyň ministri ors dilini neme dip ötýär? Diňe ors dilini. Götüni satan ýaşuly meniň üçin şeýle. Yurt içinde ol hökman Türkmenliğine görülemeli. Ola bir. Eyleki diplomatlar bilen meselem SNG bolsun ya başka devletler bolsun. Esasi hemme yerde ulanılyan İngiliz dili. Şoň üçin esasy şul iki dili ulanmaly Raşid Meredov. Ors dilini orslarla duşany mümkin onu ulanabilir ya. Meselem SNG ýylanyna gynansaňam şo ýöneklerde hemmesem eyleki devletler hem ors diline gürlýär. Yok, men onu aýtamak ýaşuly. Men ýurdun içinde aýdyp ötýän. Ýurdun Yo, içinde yurdun içinde- daje neme diplomatiki missiyalar zatlar bilen olaryň öz nemesi protokolu rus diline iýerin diýe bize. Rus dilinde hemme zat. Türkmen dilini nemeden agam, daje psendeden agam. Türkmen dilini özüm bilenak Türkmen dili gowy, belkim bilýändir, ýöne ulanasy gelenak. Yo, go bilen nokta ýöňüm. Bilen moksoň ýoş öwrenen bolmagy mümkin bolýar. Ýöňüm bir diýen türkmen diline orşa gürlerini gowy türkmen diline gürlerini. Yok, ýaşul näme üçin onu Azerbaýjan dili gowy bilýär, näme üçin neme dili gowy bilýär, türk dili gowy bilýär. Düşnükli. Onda näme on ruslara götüni satlanmy? Öz ene dilini bilmejek bolsa näme edip ýörer neme bolup? Daşary gaty görmän ýaşul men şeýle aýdýan. Yo, men gaty görer ýaly o näme men. Ýöne meniň aýtjak zatym şu ýerde orslaryň propagandonlary uje daşary ýurtyň ministri bolup ötýär. Muno ýene de Raşid Meredov'dan beter Berdimuhamedowler günäkar. O näme üçin sen prezident bolup öz ministrini sen ýanky özüne görler ýalydyň. Dogry. Owo Dogry aýdýaňyz. mene de şolar görýärmi näme üçin beýle oňa haýratyn bir neme bermeli, status bermeli. Eýleki ministrler görýär Türkmençe. Öz ministri birinji nowatda öz milli zatlaryny goramaly. Öz milli dilini, kulturasyny hemme zat. Dogry. Şulam propagandaň alamaty ýaşuly. Şulam Berdimuhamedowa belli marionetka polностью. Belli. Onun özü hiç sady nemetmeyeni belli. O taýda Putin diýen adamyň nemesi. Aýdýan zatlary ýörep ber. Şeýle görsek. Putin nemeni aýyrmaly diýdi, Niýazow aýyrmaly diýdi, ana aýyrdylar bileje. Forum diýen ýaly toplanyp. Ana da şondan bäram Putiniň nemesine Niýazow bagtlary paka Putiniň eline hiç zat ýokdy. Ondan soň bolsa Matviyenkoň ogluny hem proýektler berilen, şeýle zatlar. Raşid Meredowam dilini bilen agzadlanak we protokolam rus dilinde. Daşary ýurt ministrligiň protokoly. Mena haýran.
Doğru sen aytýanyň. Ýanky hakykatdan bilem, menem ilçe olup işleyen döwrümde, şo döwürlerde de men 2002-nji ýylda gitdim-de. Şoňa çenli ýanky her kwartal näçot diýen ýaly raportat berilýär, onu hemme zat orçça gitýärdi. Dogry aýtýam. Ene şu zatlara biz nime üns bermeli ýaşuly. Ýokman bermeli. Owa, halkam bilmeli şu zady. Nirede bizim düşmanymız, konkretny düşmanymız otyr. Birinji. Orslara öz götürüni satyp. Ene şu ýerde. Owa, ýaşul taňry ýalkasyn men size köp saklap oturmaýyn. Şu gezek ene şuňlanan paka gutaraly, tamamlaly. Ýöne meniň pikirimçe men näme üçin şunu başladym şu wagt diskussiýa açmak üçin. Tak što indi halka biz çağırış edýäs. Soraglaryňyzy beriň, zatlaryňyzy beriň. Raşit Miredov barada, başgalar barada. Şeýdip biz hemmesini siz bilen açıklap başlaly. Ýaşuly kyn görmeseňiz. Bolar. Ýok, kynnan. Taňry ýalkasyn. Men diýjek bolýanym ýanky Raşit Miredov barada. Men aýdanlanma goşmaça nähili informasiýalaryňyz bar bolsa aýdyp şoň üstüne goşup aýdyp bermeli. Ondan uly material bar. Diňe men aýdanym däl hem taş söwrekden hem gelen informasiýalary goşsan gowy. Doğru. Biz sanksiýa nämäni uje taýinlap başladyk. Ne bizim eden işlemimiz izlejekler başga zatlar, şeýle zatlary indi biz uje indiki fazamyza geçip başladyk ýaşuly. Indi bizim nişanymız ene şeýle nemeler, töwerenäki güjükler. Men şeýle diýjek. Owa. İşimize dowam, hereketimize dowam. Janyňyz sag bolsun, uzak ýaşaň ýaşul taňry ýalkasyn hem eden işiňizi. Owa, biz size gaty ul hormat goýýas ýaşuly. Siz men üçin siz men atam ýaly. Çysty men şunu aýtaýyn ýaşuly. Taňry ýalkasyn. Janyňyz sag bolsun. Bu ýazgyda отдельно aýratyn hökümet işgärleri üçin, komitetçikler üçin mahkamalar bolýarmy, ýer çekimleri bolýarmy, şeýle haramzadylara. Komitetçikler, hökümet işgärleri we ýalakalar. Bizim sanymyz köpelip başlady. Türkmenistanyň içinde aktivistleriň sany köpelip başlady. Komitetçikler halkyny ine şeýle ýazyp başlady maga. Siz nähili adamlary gorkuzyp, basyş edip, zat edip alyp giden bolsaňyz, olaram sizni garaňky ýerde tutup, şeýle ederler, etmeli işlerini. Men bärde hiç zat edip bilmer bu ýerde. Halk näme diýen bolsa, halkyň özü öz hereketlerini edýär. Ýöne maňa şunu haýyş etdiler. Çemen şu zatlary öz çykyşyny aýt diýip. Siz nähili adamlary basyş edip, akydip, ýenjip, şeýle zatlary edýän bolsaňyz, siz hem ýekeme alyp özüňize tizara şeýle basyş edip başlarlar. Siz hem bu zatlary hiç ýere çykaryp bilmersiňiz. Siz üçin bu çyndanam pazor bolýar. Halkym uje bilip otyr. Şoň üçin öz götleňize şeýle serasap bolun. Halky özüňiz şu hereketlere iterip otyrsyňyz. Biz baranymyzda tizara bolsun, 1 ýyl bolsun, 2 ýyl bolsun, 3 bolsun, tapawut ýok. Haçan barmaly wagt gelse biz baransaň, siziň hemmäňizem tohumyňyz bilen belli. Bizim aktivistlerimiz eýam siziň her maglumatlaryňyzy ýygnap otyr. Adyňyz bolýarmy, zadyňyz bolýarmy, hemme zatym. Aktivistlerimiz eýam gije gündüz siziň kapyňyzda, zadyňyzda gargulap otyrlar. Ýer çekenler, siziň kapyňyza kim barýar, kim girýär, kim gidýär, kim çykýar, haýsy informat barp gaýdy. Hemme şol maglumatlaryň hemmesi ýazylyp dur. Ahli kazollan qarnylary, boklary uje çykyp başlady. Kontrol etip bilmersiňiz, hiç zat edip bilmersiňiz. Bu zatlar uje bize ýetip dur. Mahkama işleyen pidarazlar, siziň hem adyňyz, familiýaňyz, zatlaryňyz hemmesi çykyp başlady, bize ýetip başlady. Bizim öz arhivlerimiz, zatlarymyz jemlenip başlady. Menin отдельный arxiv şoň üçin otyr. Tak što Türkmenistana baranymyzda her gaýsyňyzy özüňizem, tohumyňyzam, zadyňyzam arkaýyn taparys. Sypmarsyňyz, özüňizem göni owadan depa gidersiňiz tohum bilen. Kazollar, siz hem işläbirin, dowam ediberin, bahylçylyk etdiň, goňşularyňyza ýamanlyk ediň, zat ediň, bir-biriňizi satyň. Siziň hem wagtyňyz gelir. Türlü dümen adamlar barp durlar siziň nemeleňize, komitetçikler. Hemmesem ýygnalyp otyr. Hemmesem bar.
maglumatlar. Sizin öz ediyen zadyňyzy men sizin özüňizden öwrendim. Taşda indi men aktivistlermän. Ökde. Bu işlerde. Video zapis, suratlar hemmesem gelip ötýärni bize. Informantlar, gorkaňyzakmy siz? Sizin hemme informasiýaňyz, maglumatyňyz uje bärde, bizde bar. Haýsyn kajol bolsaňyz, her gaýsyňyzam jogap berersiňiz. Mahamalar, sizem näme işlemäni özüňize istoşnik bolýaňyzmy? Siz adam dälsiz. Özüňizem işemedeňizak, zademedeňizak, başgalar näme diýeňiz, oda basýaňyz, şeýle. Her kim ulanyp soňam götünden çykyp görýäňiz. İşleýän adam dälsiz. Basmaçysız, hakyky basmaçy. Indem men öz yüzlenmämi hakyky erkeklere etjek. Gizdogonlar, sen anlamaz, siz hakyky erkek. Gorkmaň, hiç gorkmaň. Siz uje görkezdiňiz kimin Türkmenistanyň erkekdigini. Meni netiňiz sizin kuwatyňyzdan. Hereket ediň, sen anlamaz. Özü bir huýgly. Hiç ütgaçyk zady ýok. Bizim bolsa güýçimiz bar. Bileje, şeýle hereket edeli. Adam däl o. Özüni sylatjak bolýar. Biz onu halk bolup gaýtam diýizine çökereloni. Bularyň hemmesinem jinaýatgarçylyga çekeli. Hop, man her gaýsam jogap berip birinjim tohum malmaly we Raşit Miredow diýen haramzady, Haramow diýen haramzady ana şolary diýizlerini çökerelde. Jogaplaryny berdireli. Odan depede gitmeli şolar. Ýurtda hemme zadyny olaryň elinden alyrys. Hukuk boýunça. Sebäbi olaň baýlyklary däl. Yurtdan kaçırmalı bu haramzadalary. Bileje şunu şamyza yeteldi. Soňam jogapgarçylyga çekeli bu haramzadalyň hemmesine. Hiç gorkma. Öz bir huýgly. Kim bu Hudaýmy näme bi? Hiç sat däl o. Ýanyna ýalakalaram hiç sat. Küçük olar. Ullary özleriň huýçynyň guly. Hiç sat däl bolar. Gorkma. Gaýtam bular sizden gorkýarlar. Özü bir ýören osurak goý. Sidi ýeri deşmeýän haramzada. Halk sylameýän gesip ýören petuh. Bilip otyrsyňyz aş satlary. Dawaýt indi hemmemizem jemlenip başlaly. Aýallar, halkymyz, bütün halk, erkekler, sizem. Erkek bolsaňyz dawaýt uje erkekligiňizi görkeziň. Diňe aýallar etmeldir bu zatlary. Huýgly. Kimsen, näme-sen? Dünýäni eliňe aljak bolýarmy näme? Özüň bir tyrryk ýerde diktator, prezidentim däl sen diktator sen. Gel bäri, gel Amerika. Şonýalyk güýçli bolsaň gel, görelim sen näme etjeňi. Biz de şu Amerika'da da şurada kadar olacak diktatör näme diýýärys. Diktatorlaryň hiç gaýsam hiç sat däl biz üçin. Göni dogry edýäs etjek işimizi. Protest edýäs, zatam edýäs. Revolýusiýa etmeli bolsa ona ederiz. Saňa karşı uje revolýusiýa toplanyp gelýär. Sen huýçynyňam bir gün nesibetini hemmemiz bile toplanyp ederiz. Yırtarız, götünü yırtarız haramzadam. Уже şoňa da barýar. Biz уже bärde Amerikada уже hemmemizem bileje hereket edip otyrys. Başga ýurtlar bilen. Şeýle. Tohumyň haramzada, tohumyň haram, porsap geçen tohumyň. Hiç kim däl sen. Hiç gaýsymyzam senden gorkamzagynny. Men awşy näme etmedim sen. Men sizi äsgermen уже. Gel Amerika, men sen hiç kimdiňi hemmesine dokazat edeyim. Sen вообще hiç kim däl, huýgly. Sen daş Türkiýede de sen şeýlenem etdiler. Hiç kim däl sen. Daşa şu Türkdäki diktatoryň arkasyndan bir zatlar edýärmi? Sen şo taýda da hiç kim däl. Diňe ýurtyň içine sen heroy. Daşna çyksaň sen вообще hiç sat etpläň, siýip otyrsyň balaňa.
sıçıp otirsin. Her gaýsyňyzyň. Diňe sen däl, men konsulstva baranny gördümsiň, her gaýsyňyz näçe sıçanyňyzy. Azat Jeparlan Uktam İslam klubynyň nädip ökçesini galdyryp gaçyp gidenini. Ýa-da konsullygyňyzyň hali çykyp bilmän oturanyny, balagyna sıçyp oturanyny. Ýadyňyzdamy şu? Polisiýany üstüme çağırdyňyz, nämetdi polisiýaňyz? Hiç sadet bilmedi. Dogry dämi? Men Türkiýede siziň öz bolup ýören ýeriňize bardym. Siziň hol haramzada nemäňize de bardym. Gurama ýene bir zat boldum şoňyňyzam. Şonam deşip gaýtdym. Sıçdyňyz hemmäňizem. Sıçdyňyz. Raşit Miredow birinji sıçdy şonu. Raşit Miredow diýen haramzada ýaman sıçdy. Tak što Raşit Miredow, sen üstüňden уже biz düşdük. Wagt guturdy. Indi bizim sabrymyz guturdy. Halk özü bir osrak diktator. Bizden gorkup otyr. Menden gorkup otyr. Hiç zat etip bilen aklary olar. Görün. Öwrenin. Hereket edin. Dawaýty jemleneli. Dawaýty hemmäňizem bile hereket edeli. Her gaýsymyz hereket etsek, biri-birimize iyi berip dursak, zat edip dursak, şeýle goldap dursak, ana şonda biz hemmämizem ýeňip bilýäs. Geljekde de bizde demokratiýa bolar, parlamentska. Biziň hemmämizem şunu ulalaşýas. Hemmämizem parlamentska demokratiýa bolanyny isleýäs. Hawa. Adamlar korkmaň, korkmaň. Gaýtam batyrlygyňyzy uşun emetip başlaň. Türkmenligiňizi, oguzlygyňyzy. Biz oguzbys. Biz hiç wagtym hiç kime eňilmeýärdigem, eplenmeýärdigem, göni ýüzüne wap edýärdik emmes ady. Indem häzirim şu. Hawa. Korkmaň, göni edin. Olar götünden sıçyp otyrlar bizde. Bular daşyna çykanyna gero zatlar güçük bolar. Götünden dem alýarlar. Korkmaň adamlar. Gaýtam öz hereketiňizi biliňde, öz güýçüňizi biliňde edip başlaň. Özüňizi görkezmek gerek däl, ýöne hereket edip başlaň. Bu güçükler bizden gorkýarlar. Olar güçükler näp bolýar? Güçüklere ýene komanda gerek. Встать, сидеть, лежать. Ana şu diktator ve haramzada tohum ve şolun hemme yalaklar ana şon yalak güçükler.